Yine bir urrunma qisqirağı dibayden vaqtimda tamam olup barya. Bizim masxara oliyat hicab raayet etsek. Bir urrunma. Vay belli değil mi näme? Nuh peygamber keşti becerip tuqan masxara edilmeyadimi? Ay Xudaya men masxara edilyanip appertirmeyişmi? Kim şonu masxara edip duran? Xudayi mi ya bir Xuday Taala'dan daş adam mı? Uluqon şima halqurun halk bize gülye masxara edilyasip. Qulağasın. Aya rahmetul lil alamin mulkelen Resulullah can. Ey dostlar. Kaban aptalını secde edip tuqa kafirler Resulullah'ın masxara edip gülüşüp ahir bir-birinin üstüne yıkılyanmıştık da. Gülkülerini saklap bilmeli. Tekrar edeyim. Rahmetul lil alamin Resulullah can secde edip tuqa kafirler gülüşüp bir-birinin üstüne yıkılyanmıştık. Gülkülerini saklap bilmeli. Odal kan eştiyantınız. Ebu Cehil turup men şoň üstüne düýän eçegetini goýaýyn diýip, düýän ruudalaryny eçegelerini goýýarmyşdyk üstüne bar. Aya Resulullah jan şeýle bolupdyka, biz näme bir nefer ýöne bir naýny uýuqan bir güljekmişdik diýip, ya masxara etjekmişdik diýip gelip dinimiz, imanymyz, barjak ýerimizi hem ben äp bermedimi? Ahyrky jogaby da aýtşaňa. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "La nasifu imra'atin minel cenneh خير من الدنيا ومثلها معها." قلت يا أبا هريرة ما النصيف؟ قال الخمار. حديث صحيح. رسول الله mübarek dilinden, mübarek dişlerinin, mübarek doğduklarının arasından çıkan kep burun aydayn size. Bir gün Peygamberimiz aydypdyr. Cenneti zinanaların çargatlary, ýalyklary, üstüne örtýän örtgüleri şu tamamı dünya ve dünyanın yeni bir beraberinin qawdi vaydıptır. Biz cennetteki hurgizla ve cennete varyan mümin Müslüman diyen analar behiştin içinde hicaplı gezecekler. Aya şolar masxara etip bolar mı ham? Aya şolar dille bolar mı? Feriştelerin tesbihinden halk bolayan hurgizler masxara etip bolar mı? Hurgizla feriştelerin tesbihinden halk bolýar. Ferişteler var. Ferişteler tesbih aýdyp durlar. Subhanaka haysu kunta. Subhanaka innaka entel aliyyul a'la. Subhanaka Allahumma ve bihamdika. Subhanaka Allahumma ve bihamdika ala hilmika ba'da ilmika. Ala afwika ba'da kudratika. Subhanallahi halikal leyli ven nahar. Subhanallahil wahidil qahhar. Subhanal melikil quddusil azizil hakim. Tamam ferişteler tesbih aýdyp durlar. Şolaň tesbihlerinden hurgiz halk bolýar. Beheştek hurgizla feriştelerin tesbihi. Şu hurgizla hicaplı diye. Şolar masxara etme bolarmy? Peygamberimiz aýdypdyr, hurgizlaň we şitadan beheşti bolan zinanalyň çargydy, örtgüsi, üstüne örtýän ýalygy, ýa her näme üstüne örtülýän çadyry dünýäň du beraberinden gowdy aýdypdyr. Şolar näzire masxara etmeler. Bir innemen geçmeli mesele değil. Bir pa oftadı mesele değil. Belki ca oftadı bolmaly meselelerden. Hewre ehemmiyet berip riayet etmeli meselelerden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Kullu ummeti muafen illa'l mujahirin." Hadisun sahih muttafaqun aleyh. Men ummetim kıyamet gününe günahkar adamlar köplerçe geçilmesi asan niptir. Beydip şeydip günahlar geçilecek illa'l mujahirin. Günahların yüze çıkaryan adamların günahı geçilmesi kıyın niptir. Ve elbette ulamalar aydiye hicabını riayet etmeyeni,
ay nämet ýanmen, näme amma men diýip bahane bilen saçyny çykaryp ya gursogyny ya boynuny köküp beren zenanada öten akşam men günah etdim, öten akşam men falan iş etdim diýen adam ýanyk bu adam günahyny ýüze çykaryp durdy. Bu adamyň günahy kıyamatda geçilmesi kyn diýip ulamalar aýdypdyrlar Rasulullah janyň sözünden çykar. أرجو السلامة أرجو الكرامة كرما أخشى الندامة يوم القيامة كرما ارحمني يا الله يا متعالي ارحم حالي إلهي يا متجلي ارحم ظلمي يا إلهي غير كمالي فلا عبدك ربي وكلي يرجو رضاك ما أسعدني إن أكرمني جل علاه إن نجاني إن سلمني في رحماه إن أدخلني إلى الجنان كرم الله أكرمني يا الله ما أسعدني إن أكرمني جل علاه إن نجاني إن سلمني في رحماه إن أدخلني إلى الجنان كرم الله